Otam şo zata aradaýba öwde inşallah. Şu aradan hakynda bir tabşyrmaly zatlar bar ýadymdan çykarmasyn. Dile geldi, bile geldi diýýär türkmen. Şonda hatm okylýar Türkmen sährada, muhtelif ýerlerde. Otam şu hatymlaň owala şy alty günlük okaýandyrlar. Otam şol alty günlüklerde şerek etmekde musulman dogan sogap ýok. Meger bir alty günlük iki bolsa o-da Türkmen sährada ýok. Bäş gün okysyn. Iki gün okysyn. O daňa çenli jaýly-jaýly okysyn. Ki beýle bir zat biziň aramyzda ýok. Alty gün okysyn diýýän şi arada okylýan tertip bar ahy. Okaýanda näme okaýanyny düşünenak, yzyna gulak asýarlar-da näme okaýanyny düşünenak. Şu hatymlarda musulman doganlarym şereket etmäň. Şonda sogap ýok, belki günäkärçilik bar. Şolarda şereket we hiç ondan etmelilerden. Şony özüň zähmete goýup, näçe sagat, iki sagat ýarym bolýar. Özüň kösäp, ki göwnüň hoş etmeklik, men hatymy şereket etdim, o namazlarda musulman dogan sogap ýok. O bir ýerler bolýar ki, şu tada bir aýda hatm etýärler, 25 günde bolýandyr, 27 günde bolýandyr. Ona şolarda şereket etmeklik gerek. Olarda ne form bolsun? Şo karylary puldan çirim okymaýan bolsun. Öwünden belli etýär nagadyr ýerlerde. Kemany biz palança alyp okaýar. Şol hatymlarda-da sogap ýok. Kary gelýär Hudaý üçin okaýar. Metjidiň adamlary bir wagt Hudaý üçin karylere kömek etjek bolsa, özi gabatjykdan berasyn. Onda bir muşkil ýok. Emma kary aňyrdan gelende fakat Allah razy bolsun diýip okymaly. Eger çeşimde açdy mali bolsa, o has Hudaý saklan bize-de gürrüň edilse, Bularda musulman dogan we hiç onman şereket etmeliler. We şo zatlara çagyrmaklyga zat etmeklige-de pişgamda inşallah bolmaly däden.